Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günlük programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkiýe Siriýa bilen şerhetiniň aňry ýüzünde bosgunlaryň howpsuzlygy üçin udyň bir howpsuz zona döretmek isleýändigini, bu meselede Birleşen Ştatlar bilen alalaşanlygyny aýdýar. Emma Birleşen Ştatlar bu hili zona alalaşygynyň bolmanyny esas maksadyň İslam döwlet toparynyň jeňçilerini tebitden kop çykarmakdan ibaratlygyny öňe sürýär. Temany kärdeşim Gödel dowam etdirýär. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu öz ýurdunyň Siriýanyň demirgazygynda serhediň aňry ýüzünde howpsuz zonany döretmek kararyna gelenligini we bu ýerde grajdan iratyň Siriýanyň hökümet güýçleriniň ýa-da İslam döwleti toparynyň söwüşçileriniň hüjümlerinden howpsuz bolup biljekdigini aýtdy. Davutoglu'nun BBC agentligine 11 awgustda aýtmagyna görä howpsuz zona Türkiýanyň harbiýleri tarapyndan däl de Siriýanyň aram opozisiýon toparlary tarapyndan goralar. Emma Davutoglu howpun awanan ýagdaýynda Türkiýanyň harby güýjüni ulanyp biljekdigini hem ma'lum etdi. 11 awgustda ýerden Türkiýanyň Daşary işler ministrligi Birleşen Ştatlaryň we Türkiýanyň uzynlygy 98 kilometrlik we geňligi 45 kilometrlik howpsuz geňişligi döretmek barada ulalaşandyklaryny aýtdy. We bu geňişlige Siriýanyň opozisiýon azat armiýasy tarapyndan gözegçilik ediljekdigini habar berdi. Bu geňişlik Türkiýanyň we Siriýanyň arasyndaky serhetde İslam döwleti toparynyň söwüşçileriniň gözegçiligi astynda galýar. Emma döwlet departamentiniň medeniýet wekili Mark Toner munyň ýaly bir zona barada ulalaşyk ýok diýdi. Mark Toner Washington münwerden we beýleki ýerlerden ol ýerde zonanyň howpsuz penanyň ýokdugyny açyk aýtdy. Biz bu ýerde bu arada gurrun etmeýäris. Biz İslam döwleti toparynyň söwüşçilerini regiondan çykarmak üçin dowamly tagalla barada gurrun edýäris diýdi. Kürtleriň Türkiýedäki syýasy liderleri howpsuz zonany Kürtleri demirgazyk Siriýada Türk serhedine golay öz geňişligini döretmekden saklamak boýunça Ankaranyň tagallasy diýip adlandyrýarlar. Olar Türkiýanyň İslam döwleti toparyna we demirgazyk Siriýada İslam döwleti toparyna garşy söwüşýän Kürtlere kömek berýän PKK-nyň Kürt gozgalançylaryna hüjüm etjekdigini yglan edeli bäri İslam döwletiniň söwüşçilerine diňe sanlyca zarba urulanlygyny aýdýarlar. PKK-nyň söwüşçilerine garşy bolsa 400-den gowrak howa zarbasynyň amala aşyrylanlygyny belliýärler. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Gödel dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio habarlar günlüğümizde dowam etdirýär. Türkmenistan 11 awgustda serhetçiler gününe gawatlap, Owgan serhetiniň golaýyna serhet gullukçylaryna niýetlenen täze binalar toplumyny açdy. Türkmen mediýasy bu dawara prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem gatnaşanlygyny habar berýär. Türkmen lider serhetçileriň harby maşk geçirýän ýerine baryp türgünleşik okuwynyň gidişine hem gözegçilik edipdir. Azatlygyň bu temadan taýýarlan video reportajynyň malumuny Merdan Sarifdan dinläliň. Video reportajyň özüni Azatlygyň web saýtyndan görüp bilersiňiz. Türkmenistanyň Owganistan bilen aradaky döwlet araçagynyň golaýyndaky tagtabadyr serhet birikmesinde harby taktiki okuw türgünleşigi geçirildi. Tiýşelbe güni geçirilen bu harby türgünleşikde serhede bozup ýurdun çagyna arlaşmakçy bolan ýaragly topar diýilip häsiýetlendirilen şertli garşydasy gaýta ul berildi. Prezident Berdimuhammedowyň bu ýere edýän taparyna gawatlanyp geçirilen harby türgünleşigi pilotsuz aňta uçurlary hem gatnaşdyryldy. Ýakynda Türkmenistanda açylan pilotsuz uçurlaryň merkezinde öndürilendigi aýdylýan bu dronuň döwlet araçaklaryna giýje gündüz gözegçilik edip bilýändigi habar berilýär. Pilotsuz uçur serhedin golaýynda ýeňil uluglardaky näweli ýaragly toparlaryň üstüni açandan soň bu ýere Türkmen serhetçileriniň Zu-23 zenit ulgamly we LRAD akustik enzamly ýeňil bron uluglary hemde dik uçurly mergenler ugradyldy. Türkmen serhetçileri uzak ağırlıkdaky sertli garşydasyň hereketleriniň öňüni almak üçin Ivekka kysymly uluglarda oturdulan LRAD enzamyndan peýdalanýarlar. 11 awgustda geçirilen türgünleşiklere T-72 tanklary, BMP-2, Cobra, Batayer-80, Survivor, bronly tehnika hem gatnaşdyryldy. Türgünleşiklerin netijesinde serhede bolan şertli garşydasyň doly ýok edilendigi habar berildi. Gepin gerdisine göre aýtsak prezidentin gözegçiliginde geçirilen bu harby taktiki okuw türgünleşigi Owganistanyň demirgazyk raýonlarynda
Türkmen owan serhediniň töwereklerinde howpsuzlyk ýagdaýlarynyň dartgylnasyny purtodyna gabat geldi. Ýatlap geçsek, geçen ýyl 744 kilometr goloý Türkmen owan serhedine azyndan 2 ýerde hüjüm edilip, onda ençeme Türkmenistany serhedçi öldürildi. Taxtabadyra eden bir günlük saparynyň çäginde Prezident Berdimuhammedow serhed birikmeleriniň täze binalarynyň açylış dawarasyna hem gatnaşdy. Hormatly dinleyijiler, Merdan taryfy dinlediňiz. Azatlyk radiosu şuň türkmen goşunynyň Goranç ukuyuna nähili baha berýärsiňiz diýen sora bilen sosial ulgamlarda bir forum açdy. Oňa gyýyk wagtda onlarça pikir berilipdir. Okuwçylarymyz türkmen goşunynyň Goranç ukuyuna ulur baha bermeýärler. Mysal üçin Murat Ateş atly okuwçymyz şeýleýär. Bizde gulluk däli hyzmatçylyk edýärler. Yer agdarmaly, yer süpürmeli, diňe uborka, ondan soň Owganstan serhedinde uruş bolsa, diňe biziň eskerlerimiz öler diýip Murat Ateş edýär. Radion Agliýamow atly okuwçymyz hem türkmen goşunynyň Goranç ukuyuna pes baha beripdir. Sebäbi diýsen Türkmenistan özüni goramagy dol taýýar däl. Harby gullugy alynan ýigitleriň ýartyndan köpü ýaly saglyk hem fizik taýdan ören ejid. Mundan başga şu wagt gullugy alynan ýigitleriň ählisi ýaly ýeter ýetmez maşgalalaryň çağalary diýip radion ýazýar. Hormatly dinleyijiler, sizi hem bu foruma girip pikir aýtmaga çagyrýarys. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Ukrainanyň aviasiýa häkimetleri Türkmenistanyň Türkmen Howa ýollar kompaniýasynyň Kiýewge uçar gatnatmagyny 16 awgustdan gadaganlyk girjegini habar berdi. Biradien Ukrainanyň halkara avia kompaniýasy Aşgabatyň özüni Türkmenistana uçar gatnatmagy ruhsat bermeýänliginden şikayet edipdi. Temany kärdeşim Gözel dowam etdirýär. Ukrainanyň döwlet aviasiýa gullugy Türkmenistanyň Türkmen Howa ýollary milli aviakompaniýasyna 16 awgustdan başlap Kiýew-Aşgabat aralygynda uçuşlary amala aşyrmagy gadagan etdi. Ukrainanyň döwlet aviasiýa gullugynyň resmi maglumatyna görä, Ukrainanyň we Türkmenistanyň ykdysady we medeni humanitar hyzmatdaşlygy boýunça bilelikdäki hökümetara komissiýasynyň 2015-nji ýylyň 27-nji maýynda Aşgabatda geçirilen 4-nji maslahatynda protokola gol çekilip, taraplar iki ýurduň arasynda ýygyderli howa gatnawynyň bolmagyna gyzyklanma bildirip, iki tarapyň howa kompaniýalaryna Kiýewiň we Aşgabatyň arasynda ýygyderli howa gatnawyny ýoly goýmagy teklip edipdirler. Muňa garamazdan Türkmen tarapy häzirki wagtda Ukrain tarapynyň öňe süren Ukrainanyň halkara liniýalary atly kompaniýasyna Kiýew-Aşgabat arasynda uçuşlary amala aşyrmagy ruhsat bermändir. Şeýle-de maglumatda Türkmen Howa ýollarynyň Ukrain tarapyndan ähli zerur ruhsatnamalary wagtynda eýe bolup Ukraina uçuşlaryny päsgelsiz dikeldenligi aýdylýar. Ukrainanyň döwlet aviasiýa gullugynda Türkmen Howa ýollarynyň häzirki wagtda amala aşyrýan uçuşlarynyň 16 awgustda çenli dowam etdirmäge ruhsat berilenligini Azatlyk radiosyna aýtdylar. Türkmen Howa ýollary öz resmi web-saýtynda Aşgabat-Kiýew-Aşgabat aralygyndaky regular reýsleriniň 2015-nji ýylyň 6-njy maýynda dikeldilenligini ýolukçylaryň dikkatyna ýetirdi. Uçuşlaryň hepdede 2-5-nji we 7-nji günler amala aşyrylýanlygy web-saýtda habar berilýär. Ukrainanyň döwlet aviasiýa gullugynyň resmi maglumatynda aýdylyşyna görä, Türkmen aviakompaniýasynyň Kiýew-Aşgabat howa liniýasyndan bir taraply tertipde peýdalanmagy iki ýurdun hökümetleriniň arasynda howa aragatnaşygy barada 1993-nji ýylda gol çekilen ulalaşyga ters gelýär. Şu sebäpden döwlet howa gullugy gödäwçilik çärelerini görmäge we ulalaşykda göz öňünde tutulan öz hukuklarynyň peýdalanmagy hem 16 awgustdan Türkmen howa ýollarynyň Kiýew-Aşgabat marşruty boýunça uçuşlaryna ruhsat ýatyrmagy mejbur boldy diýilip maglumatda aýdylýar. Şol bir wagtda kompaniýa konfliktiň çözülmegine we kompaniýalaryň iki ýurda arasynda öz uçuşlaryny amala aşyrmagyna mümkinçiligini döredilmegine umyt baglaýar. Awgustyň başynda Ukrainanyň halkara howa liniýalary Kiýewden Aşgabata göni uçar gatnawyny açýanlygyny eglan etdi. Kompaniýanyň resmi web-saýtynda iki ýurdun paýtagtlarynyň arasynda uçuşlaryň şu ýylyň 21-nji sentýabryndan başlap amala aşyryljakdygy we uçar biletleriniň eýýäm satylýanlygy habar berilipdi. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Gözel dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Medwed azatlyk boýunça wekili Dunya Miýatow şuň Türkmenistanyň häkimetlerini Balkan awatlyk garaşy jurnalist Sapar Mehmet Nepesguliýew azat etmäge çagyrdy.
Ol 7-nji ýyldan bäri resmi aýyp bildirilmeden tutsagylykda saklanýar diýip Miýatowyň beýanatyny aýdylýar. Kärdeşim Sehranyň läliň. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň medeniýet adatlygy boýunça wekili Dunya Matoviç şu gün Türkmenistanyň häkimetlerini Balkan awatly jurnalist Sapar Mämmed Nepeshuliýew azat etmäge çağırdy. Meniň edarama mälim bolan maglumata görä Nepeshuliýew bir aýdan gowrak wagt bäri aýyp bildirmeden tutsagylykda saklanýar diýip Matoviç aýtdy. Türkmenistanyň häkimetleri bilen aramyzdaky uzak wagtlyk we konstruktiw hyzmatdaşlyga esaslanyp men onuň azat edilmegine çağırýardım diýip ol sözüniň üstüni ýetirdi. Bar bolan maglumatlara görä Nepeshuliýew Adatlyk radiosynyň türkmen gullugyny we Türkmenistandan alternativ habarlar berýän guramanyň ştatdan daşar habarçysy bolup durýar. Ol 7-nji iýulda Türkmenistanyň Balkan welaýatynda dislapky tutsakxana ýerleşdirilipdir. Nepeshuliýewiň garyndaşlaryna onuň bir kanun neşe maddeler bilen tutulandy aýdylypdyr. Emma heniz resmi aýyplama bildirilmändir diýip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekiliniň ýaýradan beýannamasyny aýdylýar. Matoviç 29-njy iýulda Türkmenistanyň häkimetlerine iýeren hatynda Nepeshuliýewiň maşgalasynyň onuň bilen görüşmegine ruhsat berilmediginden, şeýle-de jurnalistiň kanuny geňeşçe, ýagny aklawçy bilen öpçün edilmediginden alada bildirdi. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Sehranyň dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Onu Pragadak studiodan men Ýogsun Anurwan alyp barýaryn. Türkmenistanda şu gün habaryň ekologiýa güni bellenilýär. Umuman resmi metodda ekologiýa bu urda edilýän uly işler barada kän gurrun edilýär. Emma tanqyçylar Türkmenistanyň ekologiýa tagarlarlaryndan beýle bir arazi görünmeýär. Azatlyk radiosu bu meselede yerli synçy Yazı Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Kärdeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini bilirikde dinläliň. Amanmurat şu gün hadaryň ekologik ýagdaýy boýunça ýöritegün bellenip geçilýär. Indi hadaryň ekologik ýagdaýy boýunça ýöritegüniň bellenilmegine esas barmy siziň pikiriňizçe? Şeýle esas bar, sebäbi Kaspy dengiziniň ekologiýa ýagdaýy ýyl geçdikçe yaramazlaşýar. Öň Kaspy dengizinde ýaşan haýwanat dünýäsi göz görçeli azalýar. Meselem öň Kaspynyň kenarlaryna häri şunu duş gelýän duleller, deniz pişikleri soňky döwürde tas ýok bolup gitdi. Mundan 10 kilodol şolaryň maslyklary Kaspynyň kenaryna peýda bolup ol awçylaryň bäli hem ekologiýanyň ýetirýän täsir netijesinde bolup geçen ýagdaýdy gaýdyldy. Ýa bolmasa Kaspy dengizindäki balyklaryň sany gitdikçe azalýar. Laýtda gyzyl balygyň önümi bolan işbil batlar türkmen maýlaryndan aradan aýrylyp geçildi. Ýa-da Kaspynyň türkmen kenaryna diňe soňky 10 ýyllarda gurulan ençeme uly senagat kärhanalary bar. Meselem Krasnovodsk şäherine gatgoýda ýerleşýän Kaspy kenaryndaky gyýally şäherçesinde inni 3 ýyl bäri tebii gazy suwuklandyrýan kuwatly zawod işläp dur. Ine şu ýagdaýlar men kenaryna Kaspynyň ekologiýasyny üns bermäge, onu gün tertibine çykarmaga esas berýän ýagdaý. Amanmurat aşawatdan gepleşigimizde gatnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleýijiler, Yazı Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosu şu gün Çelekeniň deňiz kenarlary barada hem bir video reportaj taýýarlady. Bu reportajda deňiz kenarlaryna arassaçylyk ýa-da hapaçylyk ýagdaýyny hem anyk görse bolýar. Reportajyň mazmunyny kärdeşim Merdan Saryewdan dinläliň. Tomusky dinç alış mewsumynyň dowamynda Türkmenistanlylaryň belli bir bölegi Balkan welaýatynyň Çeleken, häzirki Hadar şäherçesiniň alkymyndaky deňiz kenaryna dinç almaga gelýärler.
Emma ildeslerimizin arasında Sovet döwründe de meşhur bolan çelekenin deniz plajlaryny indi zirdebil tutupdyr. Adamların höwet bilen dins alyan yerlerinde, ýagny hut deniz kenarında da bugunky gün fermensip görün üýsüz itleri de, iri saklı mallary da görse bolýar. Vilayatyň merkezi Balkanawat şäheriniň 110 kilometr günorta gün dogrunda yerleşen çelekiniň plajlarynda adamlaryň dins almagy üçin döredilen nähildir bir amatly şertler, iň bärkisi, aşagynda kölegeler ýaly haýawanlar, halat edis we medisina punktları, ulo goýulan yerler, ýa-da dins alyanlara hyzmat edýän dukanlar görünmeýär. Bu ýere dins almaga gelýänler öz uloglaryny kenaryň alkymynda goýup, özleri hem 4-5 tane taýaň basyny çatyp, seltek gurnap, şonuň asagynda günden goranýarlar. Iň hyny hem iýmit meselesi. Adamlar bu ýerde diňe öz ýanlary bilen getiren azyklary bilen mydar etmäge mejbur bolýarlar. Döredilmedik şertleriň sanawynda aýtmaly ýene bir zat bar. Ol hem görnüşine görä bu kenarda dins almaga gelýänleriň sortanda ýaş sagalaryň da saglygyna göz görteli howp salýan ýagdaýlaryň öňüne almak barada pikir hem edilmändir. Deniz ýakasynda bir tarapdan içinden demir bölükleri somalysyp çykyp duran läheň beton bölükleri görküni gaçyrýan bolsa, beýlek tarapdan bu plajda ulanışdan galan haýsydyr bir turwolar pytraşyp ýatyr. Emma bu agzap geçen ýagdaýlarymyz hazaryň çeleken kenaryna gelýänleriň akymyny durdup ýa-da azaldyp bilenok. Awada dins alysdolugyndaky nyrklar özlerini elleterli bolman soň ildeslerimiziň belli bir bölegi alternativ dins alysdoluk hökmünde çelekeniň plajlaryny saýlap almaly bolýandyklaryny aýdarlar. Lewaply ildeslerimiziň biri bu ýere agtyklardyr gelinleri bilen dins almaga gelendigini gurrun berýär. Men bana agtyklarym bilen hadar kenaryna gedelense geldik. Gelinlerim bilen hemmetin agtyklarym ömründe ýaradyhat oňa deken gyzykly gelinlik. Ýylda gelip durur. İnşallah. Nesip etdi. Hem adamlar bilen dost boldyk, tanışdyk, görüşdik. Hemmetin nesip etdi taýlara gelmek. Kenarın başında kakasy bilen dins alıp oturan başga bir yetkinjek gökderedäki lagerlere gitmegiň gymmatdygyny, kenarın boýunda dins almagyň has amatlydygyny aýdýar. Çelekene şäher statusy 1956-njy ýylda berildi. 20-nji asyryň 90-njy ýyllarynda onuň ady hazar diýip ýetildi. Hormatly dinleýijiler, çelekeniň kenarlaryndan taýýarlanan video reportajymyzy dinlediňiz. Siz hem çelekeniň kenarlary baradaky tejribeleriňizi, pikirleriňizi paýlaşyp bilersiňiz. Munuň üçin Adatlygyň web saýtyna girmäge hem video reportajymyzy tomoş etmäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýsy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýsy wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepler Adatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Innik söhbetimiz Lewabyň ýollary barasynda. Habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatyna görä Kerkisiden Köýtünnaga barýan ýoluň bejerilmegi ýol azabyny belki de betbaçylyklaryny hem azaldypdyr. Emma entek bejerilmeli ýollar hem azalýaly. Şol wagtda bu işiň juda haýal bitirilýänligi, bütün ýurdun ýollarynyň bejerisi mätäçdi barada hem habarlar gelip gowuşýar.
Lewapda kawarsymyz Osman Harlyň bilelikde diňläliň. Olayda Kerkiçi köytende garlyk Kelif Abdulaw ýolunyň durku düýpli täzelenip ulanmaga berildi. Uzunlygy 150 kilometrden gowrak bolan bu ýol vilayatdaky belli küllü hatardan çykan ýollardan biridir. Ony iň döwre wap Kamil Abdulawlar bilende 3-4 sagatsyz geçip bolanokdy. Ulaglaryň çarkandaga düşüp döwülüp galýan halatlaryna, ýol helakçyliklerine de az duşulanokdy. Indi welin ýagdaý başgaça. 2-3 günlük ol yoldan geçen Türkmenawatly daňatar Kerkiçiden Köytendaga 1 sagatda barandygyny aýtdy. Soňky 2-3 aýda Türkmenawat Seydi Abdulaw ýolunyň da käbir böleklerinde beceriş işleri geçirildi. Owalarda, şäher we şäherçelerde de bejerilýän, asfaltlanýan köçeler az däl. Şu ýylyň 13. aprelinde Azatlyk Radiosunda Türkmenawat şäheriniň Yüpek ýolu köçesi barada video görnüşli makala ýaýradylypdy. Onda bu köçäniň Türkmenawat Farap Panton köprüsine eltýän köp gatnawly köçelerden biridigi. Ondan Türkmenistandan üst aşyr geçýän ulaglaryň gatnaýandygy, ýöne köçäniň üst görtüginiň ýagdaýynyň gaty yaramazdygy aýdylýardy. Şondan soň ol köçäniň durkuny täzelediler. Ýöne muňa garamazdan vilayatda täze gurulmaly, durku täzelenmeli ýollaryň, köçeleriň yüzlerce kilometri var. Olardan ilkincisi uzunlygy 200 kilometrden geçýän Gazojak Daşhoz ýoldur. Ol hepde bir gezek amala aşyrýan uçar gatnawyny hasap etmeseň, iki goňşy vilayaty gönü birleşdirýän Yeketek we ýurtdaky iň yaramaz ýollardan biridir. Käbir sürüjiler oňa hatda ýol diýmäge de diliň barmaýandygyny aýdýarlar. Yerli resmiler Türkmenawatdan Daşhowza geldi. Täze Abdulaw ýolunyň proýektiniň taýyndygyny aýdýarlar. Ýöne onuň guruluşyna haçan girişiljekdigini belin. Anyk aýdyp bilen oklar. Türkmenawat Atamrat, Farap Hojambaz Abdulaw ýolunyň Mekan owasy bilen Hojambaz şäherçesine içenli bolan bölegi etraplaryň köpüsiniň baryp Saýuz döwründe gurulan, şondan bäri awatlanylmadyk içerki ýollary olardan geçmeli bolýanlar üçin uly kynçylyklar döredýär. Yerli hünärmenler ýurtda täze ýollary gurmak, könelerinin durkunu täzelemek üçin ähli mümkinçiliklerin bardygyny aýdýarlar. Zerur gurulşyk materiallarynyň tas ählisi diýýäli ýurt içinde öndürilýär. Ýöne ýol gurmagyň depkinleri welin hayal diýip olar bellýärler. Hormatly dinleýijiler, Lewapda habarçymyz Osman Harlyňy dinlediňiz. Şonuň bilen habarlar günneligimiziň 10-njy awgustdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimiz sağlar kesme habarlar ýazgydaky programmalarymyz bilen dowam etdirýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.